Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler, salam Halmyrat aga, gowumy ýagdaýlaryňyz? Waleýkim essalam Oýly Çaryýewna, Essalawaleýkim hormatly ýurtdaşlar. Sag boluň soragyňyz üçin. Men daýy gyzlarbatlylar ýa balkanlar aýtmyşlaýyn men gawy. Soraberiň. Bolýa. Bu günä bir ullakan gepleşik etmekçem däldik, birazjyk neme saglyk ýagdaýym nemeräk bir gripläpdirinmi ýa sowuklapdyrynmy gepiň gysgasy. Sesimem neme edip durandyr ýöne ýaňky bir aýtmaly zat bar diýdiňiz. Ondan şony ara alyp bir giňişleýin gürleşeliň diýdik. Sebäbi gürrüň ortada gümürtik galmasyn. Ondan Dogry. komment ýazýanlar bar, ine siz diýýär, aýagalynda Orsýetiň gep tapmasaňyz Orsýetiň üstünden düşýäňiz diýýär. Edil şu döwürde Orsýet hemmeleriň ünsüni çekýän ähli döwletleriň, 200 sany döwlet bar bolsa dünýäde 200-den gowrak. Şolaryň ählisiniň ünsüni çekýän şu wagt Orsýet. Ondan biz näme üçin gyrada oturmaly seredip şolaryň gürrüňini etmeli däl. Biziňem halkymyzyň düşünesi gelýär bolýan zatlara. Bul oýnalýan şahmatny oýunlaryň nähili oýnalýanyny bizem bilesimiz gelýär. Ine, esasanam biziň türkmen gelin-gyzlarymyz şu zatlara höwesjeň hem bilesi gelýär. Bulaň bilmäge-de haky bar. Şonuň üçin hem Orsýet şul oýny oýnaýarmy dünýäde beýleki döwletler bilen? Diýmek, bizem şoň gürrüňini etmeli bolýas. Ine şu kommentariýada ýazylan bir watandaşymyz ýazypdyr diýdiňizde. Men häzir şony ekrana getirjek bolaýyn. Onuň şoň üstünde biraz gürrüň edeliň. Bolar. Hawa, size görünermi, görünmezmi? Aha. Şu görünýärmi? Hawa, hawa, hawa. Ine. Ýa Aha. Ni, Men başlaýyn başyny soň yzyny siz ýetiräýersiňiz ol çäre. Hawa. Indi serediň şu MMM MM ady emesi bilen nikneými bilen bir topar ildeşimiz çykyş edýär. O bir adam däl. Diňe MM MM diýip dört harp bir nokat bilen çykyş edýän bar. Bu taýda MM MM ul üç gu diýip bäş D aý garaz Bir topar şifrowka edipdirler, biz üçin-ä tapawudy ýok. Hemmämiz bir köç hemmäňki keçe telpek türkmen bu taýda şifrowasiýa edip, o gizgenip 21-nji asyrda ýaşarlyk men-ä sebäp göremok. Ýöne bolýa ýazypdyr. Ine şu ýazan ýerinde indi maňa indi şol hormat bilen ýüzlenip seni şo taýda hormatsyz edip goýjak bolýar-da. Näme barada gürrüň gidýär? Ol şu taýda diýýär, siz diýýär hemme zady dünýädäki bolup geçýän Wakalara syn berýäňiz weli, ýöne şu soňky 25 ýyla syn berilýär-de. Amerika, NATO döwletlerine girýän, ýa NATO birleşigine girýän döwletler näme etdiler şu soňky ýyllaryň tarapyndan? Men ine ors eme Putiniň tarapdary däl weli, ýöne men Orsýetiň tarapdary diýip aýdýar. Elbetde, olaryň öz işi kimiň tarapdary bolmak. Biz oňa hiç hili garşylygymyz ýok. Ozalam öňki uruşda-da kim ýaňky ikinji jahan urşunda kim Staliniň tarapdary boldy, kim Gitleriň tarapdary boldy. Netijede ýene 40 milliona golaý ilat gyryldy-da. Ýöne şu günki gün bize ikimize berilýän sorag şol, sen ine Ol Çaryýewna Emma Amerikada ýaşap otyň, men Şwesiýada ýaşap otyn. Biz hamana şu taýda Amerikaň üstünden böküp geçip şolara diýmäge söz tapamzak ýa diýmäge gujur-gaýrat tapmaýan ynsan hökmünde ýa şahsyýet hökmünde şu taýda teklip bardy. Men ýöne ýene-de bir aýtmaly zadym bar. Men düýn dünýä inen adam däldim. Men poçerkinden tanýan kimiň näme ýazýanyny. Ol nähili nikneýmiň aňyrsynda gizgensin, ol öz işi, ýöne men bilip otyryn kimlerden ýazylýany ýa kimden gelýäni şu zatlar. Bolýa, olam öz işi. Ýöne ýazypdyr, Olýa Çaryna şuňa bir gezekde şol ozal aýdyp berdik Amerika barada, sizem, menem bilelikde-de, ýekelikde-de, Kemine-de aýdyp berdi, Sapar aga-da, olar ikisem, beýleki ýigitlerimizem Indi şoňa indi dolanyp gelsek, näme üçin bu soňky 25 ýyl alýar, men düşünibilmedim. SSR 91-nji ýylda ýykyldy, indi ondan bäri 32 ýyl geçdi. Şo günden başlamaly. Ýok. Aňyrsyny aljak bolsak, onda biz Amerika gatnaşygyny aljak bolsak, SSR bilen onda ol 1941-nji ýyla gelmeli bolýar. Şondan bäri ýaňky Sowet Soýuzyna gumanitar kömek, ýaňky yzyna gaýtaryp bermezlik kömek, soňra lend-liz, hemmejik zatlar bar-da, şo zatlar bolmadyk bolsa ýa 44-nji ýylda ikinji front açylmadyk bolsa, SSR şu ýaňky german imperializmini ýa-da faşizmi ýeňip bilermi diýen ullakan sorag bar. Ýöne bu gün biz Germaniýa barada gürrüň etmäýli, Amerika barada gürrüň edeli. Ine siz şo taýda ýaşap otyrsyňyz. Ine aýdyp beriň görýän bilýän zadyňyzy Amerikan Türkmenistana ýa Merkezi Aziýa ýa SSR döwletlerine näme zyýan berdi ýa peýda berdi siz aýdyp geçiň soňra men aýdaýyn söz sizden bolçaly. Hmm. Indi e, muňa bu e, tema men taýýarlyga görmedim Halmyrat aga. Watandaşlara da ýüzlenýän taýýarlyksyz ýöne meniň e, bilýän zatlarym şu Amerika Birleşen Ştatlary dünýä boýunça islendik döwlet bir katastrof katastrofa ýagdaýyna düşen düşen halatynda islendik katastrofa bolan ýagdaýynda kömek hökman edýär. Bularyň arasynda ýaňky dil döwüşikler, kontraktlar, şertnamalar baglaşylýar. Gumanitar kömekler bolsun, ýaňky goods diýýär-de, bular goods bolanda içine ähli e, enjamlar hem girýär. E, uruş bolan ýagdaýynda agyr tehnikalar hem girýär. Her hili mehanizmler, her hili maşynlar gerek bolsa iýmit ýagdaýy, egin-eşik üpjünçiligi, ýagny esgerler bolsun, ýa halky ýer titremede ýa suw-sil alyp, ýagny halk köçede galan ýagdaýynda palatkalar bar, wagtlaýynça öý ýaly edip ýasalan palatkalar bar, içinde plastmasdan oturgyçlar, ýatar ýaly raskladuşka, ýaňkyda nemeden ýasalan, brezentden ýeneden ýasalan aýaklyja demirlije raskladuşkalar bular bir neme-de gumanitarny kömekleriň içine girýär-de şo ýaňky katastrofa bolan ýagdaýynda islendik döwletde ýer titresin ýa bolmasa suw alsyn, sil alsyn şular ýaly ýagdaýda Amerika kömek edip gelýär. Bütin dünýä boýunça islendik ýurtda şeýle ýagdaý ýüze çykanda kömek edip gelýär. Ine 1941-nji ýyldan bäri alsak, 2016-njy ýyla çenli Russiýa, öňki 90-njy ýyla çenli, 91-nji ýyla çenli Sowet Soýuzy diýip alaly. Ondan soňam 91-nji ýyldan soňam Russiýa kömek edeni 2016-njy ýyla çenli dyngysyz kömek eden Amerikanyň Birleşen Ştatlary, onuň obşi 2016-njy ýyla çenli beren summasy 180 milliard dollarlyk ýaňky haryt, tehnika, iýmit, egin-eşik, ähli eden kömekleri şularyň içine girýär. Medisina kömekleri, derman, islendik zatlar ýaňky içine girýär. Aýdyberiň. Halmyrat aga, maňa bir Şu taýda bir zat. Hawa, men diýjek bolan şu edilen pul köme ýa serişde kömegi mugt berildimi ýa bir bölegi puluna berildimi? Berlen bolsa näçe mukdarda pul möçberi? Ýa-da diňe şu gumanitar kömekmi siziň aýdýan? Neme içinde lend-lizem bar. Ýaňky içinde lend-lizem bar, giden gitdi berlenem bar. Gaty köp mukdarda giden gitdi berlen zatlar bar. Sebäbi ine 1941-nji ýylda jemi 11 milliard 300 million dollarlyk tehnikalar, ýaňky esgerlere üpjünçilik, biram ýaňky suhoý paýok däl-de, neme ýaňky nahar upakowka edilen naharlar bar, ýaňky gumanitar pomoş kömegiň içinde bar. Esgerler üçin edilen maşynlar, ýeňil maşynlar, agyr maşynlar, tehnikalar, berlen uçaklar, ýaňky samolýotlar ýeneler, şularyň hemmesi lend-liziň içine girýär. Sowet Soýuzy ine bir mysal getireýin. Amerikan Birleşen Ştatlary bolmadyk bolsa, Sowet Soýuzy ýeňip bilmeýärdi. Näme üçin? Sebäbi buny faktlar görkezýär. 1941-nji ýylda Germaniýa Faşistik döwleti ýaňky ýüze üstüne çozanda, Sowet Soýuzy üstüne çozanda 41-nji ýylda agyr ýitgiler çekdi Sowet Soýuzy. 42-nji ýylda indi şuny statistika boýunça neme deňeýärler-de, futbolny neme futbol däl-de, boks ringi bar, boksdaky ýaňky bir bir deňe deň ýa neme ýeňildi, utuldy diýen nemede 41-nji ýylda utulýar. Ikinji raund aýdaly 1942-nji ýylda hiç kim ýeňenok. Iki tarapam ýaňky niçýa deňe-deň. 43-nji ýylda bir azajygam bolsa Sowet Soýuzy görkezip başlaýar. Sebäbi Amerikan Birleşen Ştatlarynyň edýän kömekleri täsiri degip başlaýar. Onuň 44-nji bile 45-nji ýylda eýýäm Staliniň ýaňky tarapyna geçýär-de, ýeňiş. Indi gowy bildirip başlaýar 44-nji ýylda. O 45-nji ýylda-da iň soňky raund aýdaly, olam ýeňiş gazandy. Elbetde, şol Amerikan Birleşen Ştatlarynyň eden kömekleri sebäpli. Ýogsam Germaniýa birinji bada 1941-nji ýylda ähli gaty bir ummasyz esgerleri ýesir alyp gyrgyna berdi. Näçe tehnikalary ýok etdi. Ol konfiskasiýa edilen tehnikalar bar. Oň içinde tanklarmy, nemelermi, puşkalarmy, her hil nemeler, tehnikalar bar. Şol Germaniýanyň konfiskowat eden ýa tehnikalary, ol plen alan, girew alan esgerleriniň hetdi hasaby ýok. Halmyrat aga, ine şol Amerikanyň eden kömegi sebäpli 43-nji ýyldan soň eýýäm Sowet Soýuzy üstünlik gazanyp başlaýar. Ýöne käbir ildeşlerimiz näme üçin şu taryhy zatlary okaslary gelenok? Ine şu ýerde Ine şu ýerde görýänsiňiz, bilemok görünýärmi size? Şeýleräk. Etsem görünýärmi size? Hawa, maňa görünýär ol. Ine şu gruzowoý, uly uly gruzowoý samolýotlar barda. Ine şu to, şu tonnalap ýük daşan şu. Ýük daşaýan. Sowet Soýuzyna tarap ýük daşan tonnalap. Ine şu da Lend-Liz США Sowetskimu Soýuzu diýip ýazylgy. Bul arhiw Halmyrada. Buny sen kör bolmasaň görersiň, dogry dälmi? Bu zatlary görünip dur. Taryhda hemme zat bar, faktlary bilen, suratlary bilen, gol çekilen şertnamalar bilen çenli. Hemme zat bar. Ýöne Amerika näme etdi diýip, Amerikanyň eden işi ýok diýip gürrüň edýärler-de köp kişini bize gybatkeş diýýän adamlaryň gelip şu taýda özleri gybatkeş bolup çykýar-da. Bize gybatkeş diýip ýöňkeýän sözleri özleri şol ada eýe bolýarlar-da. Sebäbi görnüp duran zat. Mundan başga-da taryhy zatlary gaty kän, ýöne men taýýarlyksyz diýip aýdyşym ýaly, taýýarlyksyzdym, ýöne bir 5 minutiň içinde şu göz göz gezdirip ýetişdim-de. Ine, watandaşlar, şu Sowet Soýuzy ýeňmek üçin Amerikanyň uly rol oýnady, Amerika. Uly rol oýnady. Bunam isleseňizem, siz islemeseňizem bunu taryh subut edýär. Şoňa ynansaňyzam, ynanmasaňyzam. Şu käbir kommentariýa ýazýan watandaşlarymyz ýaly ynanmaýanlar kändir. Elbetde, menem geň galýardym Halmyrat aga. Şu Türkmenistana baramda diýýärdiler-de, şu Amerika biderek döwlet, hemme ýere elini uzadyp ýatyr, hemmeleri gol astynda basyp aljak bolýar, ýa baran ýerinde bombalaýar, aý ine plan döwleti basyp alýar, plan döwletiň oturan halkyny bombalady diýen ýaly köp eşidýän. Şol ýaly zatlary köp eşidýärdim. Ýöne bu zatlar Halmyrat aga adamlaryň internetiniň ýoklugy, şol arhiw dokumentlere dostupynyň ýoklugy sebäp bolýar-da. Okar ýaly ellerinde gazet, žurnallaryň ýokdugy hemmesi sebäp bolýar. Sebäbi maglumat ýok. Türkmenistanyň içinde tim bolup maglumat ýok okar ýaly halk üçin. Ýöne daşynda oturan ýaňky ýaly kommentariýa ýazýan watandaşlarymyz bar. Daşynda elinde, eliniň aşagynda-da kompýuteri bar. Interneti bar. Şular ýa bilgeşli edýärler, ýa-da nim hakykatdan hem bir. Nähili aýtsamkam, tupizmmi, nämemi bi? Näme diýip atlandyryp bolýar? Ýa bir ol tupizmiňem aňry başyny görkezjek bolýarlarmy? Özlerini masgara edýärler, Halmyrat aga. Göz-görtele özlerini orta goýýarlar-da ekrana. Ine, şu taýda görkezeýin ýene-de bir sapar. Özleriniň şeýle tupoýdygyny görkezýärler-de, ine, 25 ýyl bäri näme etdi diýýär. Ine, men size faktlary görkezip otyryn. Aýdyp otyryn eden zatlaryny. Häzir ýene-de e, gerek bolsa şu bir maglumaty, şu ýer görünýärmi size Halmyrat aga? Hawa, şu ýer görnüp dur maňa. Ine şeý diýýär, No Soviets didn't single-handedly win the Second World War diýýär. Näme diýmek bu? Sowet Soýuzy hiç hili özbaşdak ýeňip bilmejegi görnüp dur diýýär. Ikinji Watançylyk urşuny diýýär. Ýeke özi ýeňip bilenok diýýär. Şeý diýip ýazylgy. Şu görünýärmi size şu şu kartina? Ýok, kartina görnenok, mende şo komment görünýär. Hä, komment görünýär. Hawa, ildeşimiziň. Aý bolýar, ýeme ýaňky ýa ýurtdaşlarymyza görünýän bolsa şol ýeterlik. Hä, ine şu görnüp dur hawa, samolýotyň gapdal. Çaga çykdy gapdaldan. Hä, ýok. Ine şu samolýot görnüp dur. Bolmasa indi men siz aýdyp bolan bolsaňyz üstüni dolduraýyn. Hawa, aýdyber. Mhm. Ýeme hormatly ýurtdaşlar, indi şu taýda birinji gezek galdylanakda bi. Ine Amerika näme etdi? Siz Amerikanyň tarapdary, siz NATO-nyň tarapdary, siz Günbataryň tarapdary. Biz tarapdary bolup Şu döwletler ady agzalan milletler bilen gujaklaşyp-a gezip ýöremzok. Ýöne şo taýdan şo güýçli döwletleň, güýçli ykdysady ýaňky gurluşyklaryň içinden öz türkmen topragymyza, türkmen halkymyza bir azajyk bir zatlar, bähbitli bir zat bar bolsa, şony almakçy ýa şony etmekçi. Indi şo şu zatlaryň edilýäni halkymyz üçin bähbitmi ýa zyýanmy, ony ýene-de siziň çözgüdiňize goýýas, ýöne biziňem öz pikirimiz bar, ony aýtmak gerek. Birinjiden, ýaňky şu kommendi ýazan ýurtdaş diýip aýdaýyn, hawa, Men seni poçerkiňden tanap otyryn. Öz adyňy, hakyky adyňy ýazmaga çekinenseň, menem seň hakyky adyňy şu taýda halka aýtmaýyn. Ýöne şu nikneýmiň aňyrsynda kimiň oturanyny men gaty aýdyň bilip otyryn. Gaýratyň çatýan bolsa ýüzüňi açda ine şu şu sözleri maňa ýa-da Oýla Çaryýewna aýt. Näme üçin Amerikaň üstünden düşülýär? Ýurtdaşlar, dünýäde bary-ýogy indi ozal SSR bilen Amerika güýçli döwletdi. SR, SSR ýykyldy weli, soň Amerika ýeke galyp, muňa-da garşylyklaýyn Hytaý çykdy. Orsýetem soň şol öňki SSR-iň syýasatyna gizlenip ýa-da şondan ruhlanyp Ýa şoňa bil baglap täzeden üçünji oýunçy bolup ine iki sany uly döwletiň arasyna girjek boldy. Onam başarmady. Sebäp olaň öňki SSR-de alnyp barylýan syýasat bilen bu günki gün Orsýetde alyp barylýan syýasatyň arasy gaty uly. Dag bilen ýaňky asman ýaly ýa deňiz ýaly tapawut bar. Bu soňky 30 ýylda döredilen sistema Sowet zamanyndaky hemme kişi deňdir, ýa hemme kişi islegine görä iýip-içip biler ýa ýaşap biler diýlen taglymatdan gaty uzakda bulaň alyp barýan syýasaty ähli SSR giňişliginde ýaňky bi Pribaltika döwletlerinden daşgary alnyp barylan ýa alnyp barylýan syýasat gün güýçliňki, gowurga dişliňki. Ine, o taýda onsoň kapitalizmiň iň bir bir birehim formasy ornaşdyryldy bizde. Ýa orta asyr feodalizm, ýaňky biziň Orta Aziýa respublikalarynda. Indi bu taýda Amerikan günäsi näme diýlen sorag bar. Geliň indi öz türkmenlerimize ýüzlenip göreli. Indi biz şu taýda türkmenler bolup indi 32 ýyllap Garaşsyz, Bitarap, aý näme ol bu Türkmenistanda ýaşap ýörüs diýýär. Şu zatlar hakykatmy ýa ýokmy? Şuňa biz jogap bereli. Şu zatlary yglan eden kim? Ýa şu zatlaryň, şu gymmatlyklaryň arkasynda durmadyk halk kim? Şu taýda Amerikaň näme günäsi bar? Ýa Türkmenistanyň şol ýerasty, ýerüsti baýlyklaryny indi biz soňky 32 ýyl alaýly, ol öňki ol ata-baba bundan 150 ýyl mundan ozalky edilen jenaýaty gozgabam oturmaýyn-da. Şu soňky 32 ýylda biz garaşsyz diýelimiz bäri türkmeniň agzy aşa ýetip bir garny doýan güni barmy? Hemme emläklerimizi sömüren kim? Orsýet ýa-da Hytaý soňky döwür. Amerika barmy şo taýda? Ýa Amerika biziň gazymyzy aldymy, nebtimizi aldymy? Biziň aýlygymyza ýaňky garyşdymy? Ýa-da günlügimize? Ýa gidiňde türkde talaban duruň diýdimi Amerika? Amerikaň elmydam diýen zady öz hak-hukugyňyza eýe eýe çykyň, başarsaňyz biziňki ýaly demokratiýany guruň diýdi. Hawa, o döwletde-de öz kemçilikleri bar. Kim Amerikany kritika edenak, ýurtdaş? Sen beýdip aýlawly gürrüň bilen ýalan sözleme. Sen bilýäň-ä, men 32 ýylda näçe gezek Amerikany kritika etdim. Bolmaýan bolsa ana, Azatlykdaky arhiwleri galdyr. Seň otap girelgäň bar-a. Hä? Bin Ladeni kim döretdi? Bu Amerikan başnalaryny ýaran 2002-nji ýyl Amerikan proýekti dälmi? Elbetde şoňky. Aýdylmadymy? Aýdyldy. Näçe gezek aýdyldy Azatlykda? Halmyrat Söýün tarapyndan. Ýa-da aýdaýly Talybany şu günki gün ýaňky bir Owganystanda hökmürowanlyk edýän indi topary kim döretdi? Arkasynda kim dur? Ýene-de Amerika dur. Ýa durdy. Tä özüne duşman bolýança şolara goldaw berip geldi. Ýalanmy? Dogry. Kritika edemzokmy? Näçe gezek etdik. Ýa Merkezi Aziýanyň diktatorlaryna göz ýuman şu güne çenli, şolaryň eden etdiligine göz ýumup çydam edip gelen bu gün bolmasa ertir düzeler, ertir bolmasa bürgün halkyň özi aýaga galar diýip çydamlylyk ýa-da sabyrlylyk görkezip gelen Amerika dälmi? Amerika, biz näçe gezek haýyş etdik, biziň Türkmenistanyň işimize gatylyşyň kömek ediň diýip. Bar-a, resmi ýazylan hatlarymyzam bar, şahsy ýüz tutmalarymyzam bar, ähli halkara tribunalaryndan eden çykyşlarymyzam bar, onlarça, belki, ýüzlerçedir geçen 32 ýylyň dowamynda. Ýöne reaksiýa ýeke boldy. Halk islemese biz edibiljek işimiz ýok. Hany, bize azatlyk gerek diýip dyzap duran türkmen halkymyz barmy? Ýog-a. Ýok bolsa günäni biz indi Amerikadan gözlemeli ýa özümizdenmi? Ine size soragyňyza jogap. Ondan başga-da ýene-de meň ýadyma düşýän şol Bill Klintonyň Amerikaň prezident bolan döwri gelip şol ýemede çykyş edende ine Türkiýäni basym wagtda Ýewropa Bileleşigine kabul etmeli, ol şoňa mynasyp diýip, ine, olam agzyny dolduryp gürläp giden prezidentiň biri. Şony etdimi? Ýok. Şoň etmedigini kritika etmän sesimizi çykarman oturdykmy? Ýok, onam kritika etdik. Barak Obamanam kritika etdik. Jorj Buşam kritika etdik. Ýaltanman, hany, galdyryň Azatlyk Radiosynyň ýaňky arhiwini şo taýda, beýlekileri tapmasaňyz hem meň çykyşlarymy taparsyňyz. Diňläň görüň. Diýildimi ýa diýilmedimi? Amerika biziň iki dogup bir galanymyz däl, ýöne Amerikaň alyp barýan syýasatynda men zerurçylyk görüp otyryn. Biziň döwletimiz, biziň milletimiz, biziň gelejegimiz üçin. Näme üçin? Şo nebte, gaza baý döwletler gül ýaly ýaşap otyr. Amerika şolaryň içki işine gatylyşana. Ýa gelip Amerika türkmeniň gazyny, nebtini äkitdimi? Birki sany firma bardy, olaram gördi, o taýda korrupsiýasyz, parasyz işläp bolanok, çykyp gaýtdylar. Sebäp Amerikada para diýlen zat ýok. Göz-görtele edilýän jenaýat ýok. Olar soň alan Gurbangulydan ýa Nyýazdan alan bir milliard dollar üçin ömrüni kül edip türmede oturaslary gelenok. Dogry düşüniň, Amerikada kanun işleýär. O taýda prezidentiň hukugy ýöränak, oň bellije öz borjy ýa haky hukugy bar. Galan zat halkyň, senatyň, deputatlaň elinde. Ýöne bilmän oň üstüne aý ine bir neme-de nähili diýip aýtsamkam, buz üstünde tozan araýar-da illeşimi. Özi bilýär ýazýan zadyny, ýöne şu bilmeýän adamlaň aňyny bulaşdyrmak üçin ýazýar şuny. Maňa Halmyrat aga diýip ýazýar, saňa-da Olýa Çaryýewna gybatkeş diýip ýazýar. Sen nirden tapdyň, hany indi aýt maňa, nirden tapdyň şu taýda illeş Olýa Çaryýewnaň gepinde ýeke gybaty? Aýdyp ber indi halkyň öňünde otyrsa. Menem eşdesim gelýär. Ol, düşýäňmi, ýarlyk dakmak boýnuna, birine ogry diýdiňiz, birine jümri diýdiňiz, ýene birine näme diýdiňiz. Hawa. Diýmedik sözüňiz galmady indi. Hakykaty aýdýan adam gybatkeş bolsa, onda sen kim bolýaň? Özüňe-de aýnaň öňünde dur-da jogap ber. Ýöne sen aýnaň öňünde jogap bermersiň. Bilýän ony. Halkyň öňünde jogap berersiň. Ýurda baraly, şondan soň ederis bu gürrüňleri. Ýöne beýdip, ol iki sözlem ýazyp, sen meň kärdeşim masgara edip bilmersiň. Düşeňmi? Men şony aýtjak boldum şu taýda ekranda. Näme gürrüňiň bar bolsa aýtmaly ekeňdä şo taýda nämesi ýalňyş, nämesi gybat şu aýdylan sözler. Ol ýöne agzyňa gelenini samyrdap aýdanyň bilen ol hakykat boldugy däl-ä. Aýt düýpli deňeşdirde aýt ine şu zatlardan ybarat. Şul adamyň ýa seniň şu kärdeşiň eden çykyşy diýip. Ol sen men o taýda Halmyrat aga diýme sen meni ýere sokýaň. Kärdeşimi şeýdip peseldýän bolsaň, men näme üçin o taýda beýgelip oturmaly? Meň ýoldaşlyk duýgymam bardyr. Adalata, hakykata bolan öz ýüregimde, kalbymda oturan duýgy-la bardyr. Sen näme üçin kemsidýäň beýdip? Tanamaýan, bilmeýän adamyňy. Ýa zenan bolany üçin edýäň? Şu zenanlar biziň baýdagymyz, bilseň. Ine, halkymyzyň gelejegi şol. Her bir ojagyň, her bir hojalygyň eýesi höwürtgä, ine, ýylysyny saklaýan şol biziň zenanlarymyz. Şolar bolmasa, biz erkekler ýok. Dünýä-de gelmezdik, ulalmazdygam, bolmazdygam, şu günki günümizi gazanmazdygam. Haýsy gulagyň bilen eşidýän bolsaň şony et. Sen Olýa Çaryýewna gybatkeş diýeniň bilen onnoň sen özüň kim bolýaň, şoňa-da otur-da bir pikir et. Ýöne Amerika gezek gelende tankydy elmydam edildi, edilýärem, edilerem gerek ýerinde. Ýöne biz bir heme ullakan baýlyklaryň üstünde oturan bir kinniwanja millet. Meň şoňa haýpym gelýär. Düşýäňmi? Hiç bolmanda ukrainlaryňky ýaly bir 40 million ilat bolan bolsak, onda çepe-saga bizem gylyjymyzy salardyk. Ýöne şo gylyjy götermäge gaýratly erkek galmady-a Türkmenistanyň içinde. 32 ýyllap köküni gyrdylar. Hemmesini diýmäýin. Ýöne şu günki gün o baş alyp hüw diýip çykmaga erkek ýok indi türkmençiligi goramaga, şol watan topragy üçin gan döken ata-babalarymyzyň bir ruhuny bir dikeltmäge ýa tirsegine galdyrmaga. Kim galdy? Hemmämiz saçagyň başynda Görogly. Işe gezek gelse hany türkmen? Men şoňa namys edýän. Maşgalada, durmuşyňda it bol, kim bol, işim ýok, ýöne bir Watana gezek gelende bir erkek ýaly duralyň-a, ýigitler, men size ýüzlenýän. Indi gyzgalaňly döwür geldi. Ana, serediň, ukrainler her gün ýüzlerçe, müňlerçe pida berip otyr öz Watanynyň azatlygy, erkinligi üçin, topragyny yzyna almak üçin. Bize bolsa hemme zat mugt berildi. Köçede ýatyrdy şol garaşsyzlygam. Şonam götermedi halk. Hany o haramzada Nyýazow aldy, ine ernine çyrşady, bizem oňa el çarpýarys. Hany muň göleli sygry? Her gapyda. Hany muň Mersedesi? Hany muň Altyn asyry? Hany bu soňky haramzadaň ine wada beren döwlet adam üçin? Haýsy adam üçin? Kim adam üçin? Siz adam däl-ä, şonuň üçin siz üçin däl-ä, watandaşlar, ýurtdaşlar. Ajam bolsa göteriň şuny. Onsoň gelip indi Amerikaň üstünden düşýär. Men görýän, bilýän zadymy aýdýan. Ol Lend-Liz barada ozal men kän okadym, orsça taryh kitaplary kän okamsoň bilýän. Şo 44-nji ýylda ikinji front açylmadyk bolsa, indi SSR halys hem ysgyndan düşdi şo döwre çenli, 41-nji ýyldan soň bir Açlyk, gyrgynçylyk, blokada, ýitgiler, o bir Orta Aziýanyň halklaryny şu şu günki gün şol o Prigožin sürdi-ä Ukrainada okuw bilen. Şolar ýaly sürdüler biziň halklarymyzy. Aý bularyň hemmesi çürke baran zwer. Gitsin. Rashod. Näçe gideninde tapawudy ýok. Eýsem, ýogsam o Gitleriň ol pulemýotly ýaragynyň öňüne atly türkmeni ugradyp bormy? Akyly ýerindäki adam strateg diýmän, taktikadan baş çykarýan harby şony edermi? Sürdüler-ä türkmeni. Etdiler. Gyrdylar-a türkmeni. Gyrdylar, düýbi teýkary bilen. Men diýen är türkmenler gyrlansoň indi SŽK galdy hemmesi. Emeli ýagdaýda ýasalanlar. Ine, şonuň üçin Amerika etjegini şo döwürem etdi kömegi. Men bilýänim, gören zadymy aýdýan, ýurtdaşlar, ynanaýyň, men şol 92-nji ýylda ýurdy Türkmenistany terk edip Orsýede gelmeli bolamda, Amerikadan şu şu günki gün siz läşge diýýäňiz-de, towugyň aýaklary bar, doňdurylan. Şony ýeme noşki Buşa diýip atlanýardylar-da, Buşuň aýaklary diýip. Şo döwür ýaňky Jorj Buş diýemän Amerikan prezidenti. Şol mugt ugratdy. Bilemok. 100 millionmy tonnadan, bir milliard biljek gel. Gara şu Orsýeti lýaşka bilen doldurdy. Şu halk açlyk çekmesin, köçä çykmasyn. Sebäp Orsýetde öňki SSR-den galan hemme atom ýaragy bar. Şolar daşa töwerege gitmesin diýip edilen kömek şol. Şoň, şoň esasynda ol alkogolik Ýelçin oturdy on ýyllap ýa dokuz ýyllap. Soň Putin geldi. Bilen, ýaňky Jorj Buş bilen gujaklaşyp otak gitdi, Tehasa gitdi, beýlä gitdi. Hawa. Tä sekizinji ýyla çenli şol bi ýeme, Gruziýa urşy bolýança Amerika bilen olam gujaklaşyp gezdi. Näme üçin ony aýdaňyzok? Şu gürrüňleň hemmejigi bar-a, aýlap-dolap Orsýeti aklamakçy bolup edilýän ine, şu ýaňky ýalan syýasat. Ol çarny şuňa biz halkymyz bolup dogry düşünmegimiz gerek. Ýeme barda IPSO diýerler, hawa, informasionnyý ýaňky politiski napadeniýe, çozuş bolup dur. Şol sanda bize-de çozuş edilýär. Şuny halkyň gözünde Amerikany türkmenleň gözünde duşman edip görkezmek. Eger Amerika duşman bolýan bolsa, ýurtdaşlar, eliňizi ýüregiňiziň üstüne goýuň-da aýdyň, ertir Amerika hemmäňize çagyryş berýär diýse, kim Türkmenistanda galjak? Ine şo duşmanymyz-da. Din duşmanymyz diýeli, synp duşmanymyz diýeli, olar kapitalist diýeli. Şu Türkmenistanda galjak adam barmy ertir Amerika size hemmäňize wiza açsa geliň diýse, gujak açsa. Bir adamam galmaz. Sebäp o taýda deň mümkinçilikleriň ýurdy Amerika. Mümkinçiligiň barmy işleýäň, gazanýaň. Mümkinçiligiň barmy akylyňyň üsti bilen sen islendik işi edip bilýäň kanunyň çäginde. Bizde bolsa indi şol şu iki sany indi haramzada diýip aýtmaly bolýanda ýaňky Nyýazow bilen Gurbangulyň edip oturan jenaýatyny, etmişini halkyň garşysyna görmän, göz ýerine ýeme ilik diýýärse, ýaňky eşige dikilýän ilik bar, palto, ullakan ilikler, şony dakyp görmediksirän bolýar. Duşundan geçip gidýär. Ol hamana indi Mekgä gidip gelenmiş, iki-üç gezek hajy bolanmyş. Wah, seň hajylygyňa Men siziň ýanyňyzda diýip oturmaýyn weli, ýöne ol o baryp Mekgäni toklap gaýdýan haramzada. O tak baryp ýaňky şeýtan daşlan bolýan oça. Özlerem şeýtana ylym berip oturan haramzada. Ählisi. O şu sözüm ýalan bolsa şu ýerde duran ýerimde takga janymy alaýsyn. Ýokarda bir zat bar bolsa. Ýöne beýdip biziň sada türkmen halkymyzy aldamak nämä gerek? Hä? Ine şu şu SMS-kany ýazanam türkmen-ä. Ejesiniň süýdüni emen türkmen özem. Ö nähili sen beýdip duşmançylyk göz bilen öz ejeň kalbyndaky ornundaky zenana şu sözi diýip bilýäň gybatkeş diýip. Onda seň ejeň kim bolýa seni dogran? Şoňa-da jogap ber. Hemmämiz şo taýdan dünýä indik-ä. Aýt bolmasa. Olarda olar ýaly zat ýok Halmyrat aga. Olar ýaly ejäni Mukaddes hiç zat galmandyr. Ol şarmy. Bir ýeme bir haramzadalygyň çägi bolaýmaly ýalyk bol ýok eken. Görüp otyryn, durmuş görkezip otyrda. Ýöne halk parasatlydyr, sizden halk has ýokardadyr, beýikdir. Men bilýän, halk köçä çykan güni hemmäňiziň işiňiz gaýdar. Ýöne dişini gyjap oturan paltasynymy, çarşagynymy, ýaňky najdaklap oturan halkymyz bar, kän entek namys edip oturarlar. Tomaşany şonda görersiňiz. Ýöne bir zady öňünden aýtjak bolýan, hemmäňiz haýsy gulagyňyz bilen eşidýän bolsaňyz eşidiň. Şu günki gün halka ýa halkyň arkasynda duranlara myjabat atýarlar. Türkmen halky köçä çykandan soň gan görmän öýüne girmez. Şuny biliň. Gany, huny ary kimden alar? Ol başga gep. Ýöne gan görmän türkmen öýüne girmez. Men bilen şu soňky üç ýarym ýylda gürleşen ýüzlerçe, müňlerçe adam bar. Her biriniň sizden algysy bardyr. Polisden başlap tä ýokarkylara çenli. Dat siziň günüňize, dat siziň maşgalaňyza. Ýeme diýýär-de, eme, ajaly ýeten tilki 40 gün öňünden hinine bakyp uwlar diýýär. Bulaň şo tans oýnamasy, bulaň bir propagandorlary, ýaňky, ýaňky žurnaşyluşkalary ölümiň öň ýanyndaky edýän oýny ýa tansy. Boldy, wagty geldi. Indi duruberiň, birazajyk ýene-de wagt azaldy, bular indi näme bilen gutarjagy maňa-ha belli. Halka-da belli bor diýip düşünýän-de. Sebäp dünýäde bolup geçýän wakalar şuny görkezýär. Gan döküşikli bor, elbetde, dünýä ýüzi gana boýalypdyr. Ýöne şu azapsyz ýa güzapsyz ýa gansyz ýa-da bu ýaňky pidasyz gazanylan azatlygyňam emesi, gadyry ýokdy, hany? Berildi-dä bize garaşsyzlyk, näme etdiler? Hany iki sany diktatoryň bagyşlaň bir götüne çyrşadyp. Sebäp halk gan dökmedi. Alada etmedi. Iki-ýeke halk alada edenlerem hany çişe mündürdi Nyýaz. Kim olaň aladasyny etdi? Tribuna çykyp şulary daşlap öldürmeli diýdirdiler. Ine, men ine gysgaça aýtsam şeýle, ol Amerika pitjiň atanyň bilen sen, hawa, ýigit, hawa, bu taýda edibiljek halka başga zyýanyň ýok diýeňde-de indi ynanjak halkam ýok, sebäp halkam indi düşünip başlady, nirde hakykat, nirde-de jenaýatyň ýatanyny. Halmyrat aga, şolaň eline, şolaň eline Amerikaň pasportyny berjek, gel diýseň ýok diýmeýär. Ylgap gidýärler. Ylgap gidýärler. Olara olaň hojaýyny kim boldy tapawudy ýok. Pul töleseler bolýar. Bular bara öz adynam, imanynam, watanynam, ýurdunam, namysynam bäş şaýa satarlar. Boldy gutardy. Biz biz diýýänim şol ine şol şu adalata hyzmat edýän adamlar gaty kändir dünýäde. Şu soňky kürsüne çenli hany Türkiýede bize kömek edip oturan adamlar bar. Soňky şol şo lirasyny ýurduna ugratman hany şu gelejegimiz üçin bolsun diýip. Goý görüp otyrsa ugradýan adam. Ýa bize jaň edip aýdýan. Ine, şolaňkydyr döwlet ýa şolaňkydyr gelejek. Ol bu günki gün ol million, milliard ogurlarlar, olar burnundan ýykly gan getirerler ertäki gün. Gaçyp gitjek ýeri ýok, gizlenibem ýaşajak ýurdy ýok. Ählisi geler. Getirilmeli bor. Hersi, hersi jogap bermeli bor. Bu ýazanlaryň bar, hemmesi jogap bermeli bor. Halkyň öňünde. Indi özlerine gezek gelip ýetip barýar-da pellehana bular. Wagty dolup barýar. Indi özlerini aklamak üçin, özlerini aklamak üçin ýene-de erteki taýýarlasynlar. Daşary ýurtdan neme alýanlar bar, ýaňky bosgunlyk alanlarynda erteki taýýarlap baranlar ýaly edil ýene erteki taýýarlasynlar halkyň öňünde-de özüni aklamak üçin. O zatlara ökdedir olar. Şeýleräk Halmyrat aga. Ha, şeýleräk. Olar taýýarlabersinler. Islendik zatda-da tere. Hä? Hawa, aýdyber diňle. Aýdyber diňle. Indi şo neme-de, bir boçka balyň içine bir çemçe neme goşan ýaly-la, etjek bolýan zatlary. Onsoň halkam şol ýalanam bolsa şol informasiýany okaýar, barýar, görýär. Sebäbi bulam bir informasionnyý, psihologiçeskiý bir neme dawleniýe-de. Halka etjek täsiri propagandanyň bir görnüşi. Şu baran ýeriňde biderek ýaňky negatiw kommentariý galdyrmak, şol halk girip okaýar. Indi şolam bir olaryň edýän propagandasynyň bir görnüşi. Şolam ýazgy boýunça-da. Bir men şeýleräk görýän, gelip goýýan watandaşlar bar negatiwny kommentariý. Şularam bir propagandaň bir görnüşi diýip hasap edýän. Goýýan nemeli. Ete halky halkyň beýnisi bilen, aňy bilen, psihologiýasy bilen oýnamak bolýar. Şo ýaňky diýýäniňiz bar, informasionno-psihologiçeskaýa borba. Ine şo. Indi şo şol. Şo şol. Biziň garşymyza oýnalýan oýun şol. Psihologiçeskiý. Hawa, hakykatdanam şol. Ýok, bolmasa, ine biz otyrys-da ine şu taýda, sorag berýäs halkyň öňünde. Şu amerikalylar ýa Amerikanyň Birleşen Ştatlary türkmenlere ýa Türkmenistana näme zyýan etdi? Bir, iki, üç, dört, bäş, on diýip sanap aýdyp beriň. Hawa. Hawa, illeňini bizem eşideli. Şo çynmy ýalanmy aýdyp beriň. Aý, o döwletde ony etdi, bu döwletde muny etdi diýe. Sen o döwletiň içki syýasatyny gördüňmi näme edilenini? Ýa näme netije çykarylanyny? O global syýasat diýlen bir düşünje barda, ol çaryny. Bular bir özümiz-ä otyrys bir şular ýalyjak kiçijek döwletiň içinde ol dagdaky oturana pitjiň atjak bolýarda. Aý, siziň edýäniňiz ýaly. Şo türkmeniň ýemesi bolýar-da. Şu Halmyrat aga öňe çykyp bir aýdyp berseler-de, ine şu Amerika Türkmenistana şu zyýany ýetirdi. Ine şu wagt üstüne çozdy. Ine şuny plan zady öňüne blok etdi, ine sanksiýa goýdy. Aý plan etdi. Ine şu zatlary aýdyp bersinler bize. Biz bilesimiz gelýär. Amerika Türkmenistana näme zyýan ýetiripdir? Ýo sanksiýa berler, entäk duruber şu uruş gutarsa. Ýo ýo ýo, şu wagta çenli, şu wagta çenli. Entek berler. Awa ol ol diktatorlar aýtsynlar. Biz biz bilýän zadymyz kän-ä bi bu diplomatik gatnaşyklaryň üsti bilen kän duýduryldy. Ol başda ol Klintonyň prezidentlik eden döwründe biziň ýazmadyk zadymyz galmady-a Nyýazow barada. Şuň öňüni bloklap etjek diýjek zat. Şonda Amerika biziň diýenimizi diňledi. Ýa bolmasa aýdyp ber seni şu ýemäni ýazan adam hany Amerika ýemäni ýa Ýewrosoýuz muň dogmasyny prezident diýip gutladymy ýa çagyrdymy öz ýurduna? Ýa şu tak şoň ýurduna baran adam barmy şu demokratik ýa kanuny işleýän döwletlerden? Aýdyp ber kim bilen şular dostluk gurnaýar? Onda sen şu zatlary görmeýän bolsaň onda sen kimiň tapawudy bolýaň? Ýa tarapdary bolýaň? Şu zatlary ýazan adam. Men bilýän seň kimdigiňi. Ýöne sen jogap ber-de, ýüzüňi aç-da ýeke gezek çykyş edäýine. Biz ol Şarinler ýüzümizi açyp çykyş edip otyrys. E senem çykyş et, ýüzüňi aç-da çykyş et. Ine men şo diýip şony ýazan. Ine şular ýaly pretenziýam bar diýip. Ol kümsüklik edip, hawa, ol aýalyň obrazyna girip, sms ýazyp, o adamlaň suratyny alyp, onam soň ýeme MHM-ä ugratmak, Ol jenaýatyň ulusy-a, bilýän, bilýän seň näme edip ýören işleňi, hawa. Ýeri geler, hawa, hasabaty bar bu zatlaryň. Şu soraljakdyr sendenem jogap. Bererler, jogap bererler entäk. Ýok, gitjek ýeri ýok. Indi şoň beriljegine mende, menden-de ýüzden artykmaç prosent ynam bar. Ýöne şoňa çenli, şo wagta çenli men bir eme, men bökdendirýän zat, halk çaltrak şu orluklar bilen aýaklanmagy gerek. Her bir şäherde, her bir etrapda, her bir welaýatda halk öz dolanyryşyny ýola goýmaly, ýerli dolanyryşy. Ýerli häkimiýeti özi saýlamaly. Aşgabatdan biriniň görkezmesi bilen häkim saýlanmaly däl, ýa hökümet, ýa parlament. Şuny halkyň özi etmeli diýip janygyp aýdyp gelýän. Hawa, ýene-de aý bolarmy, bolmazmy? Şu bolar diýip ýapyşsaňyz bolar-a, ýurtdaşlar. Halmyrat aga, soňky döwür gaty neme begendirýän zat halkymyz indi milletimiz indi tüweleme zatdan gorkanoklar. Şeýle aktiw gatnaşýarlar islendik zada-da. Şu bir neme edip bir ýerden uçgun çyksa bolýar diýip islän ýutublaram girip görýärler, tiktoklaram girip görýärler, imolaram görýärler. Şu internet ýogam bolsa gidip goňşusynyňkydan görýär, ony görýärler. Haýran galaýmaly, wideo-da ugradýarlar, täzeliklerem ugradýarlar, suratam ugradýarlar. Ölseňiz ölüň, galsaňyz galyň diýip. Mine biziň edýänimiz şu diýýär halk, tüweleme. Şo sypdyryp görýärler, görýän bolmaly şu gepleşikleri, edilýän gepleşikleri. Sen gaty men üçin gaty agyrly meseläni gozgadyň-da, Weli Çaryýew. Bir zat bardy, her bir adam ýa Islendik adam dürli pikir aýtdylar-da, şu 32 ýylda bu maňa-da gyýgyn pürken kän boldy, äsgermedikler. Aý, sen näme o şo halkdan indi goýun ýaly bolup gitdiň, halkdan adam döretjek bolýaňmy? Olar adam bolmaz, sen gowusy pensiýaňy al-da, çagalaň, agtyklaň arasynda arkaýyn aýagyňy süýndür-de otur, Ýewropany aýlan, ömrüňi keýp edip ýaşa diýlen ýaly, ine, ýüzlerçe maslahat berdiler. Men hiç haçan öz halkymdan ýüz dönderen adam däl, Gülçary. Men bilýän türkmen halkynyň taryhda-da nähili beýik bolandygyny. Men özge adamlardan sorap bilmeli zat däl. Meň enem-atam men üçin görelde. Olar şol ikinji jahan urşunam gören adamlar. Ondan öňkinem bilýän adamlar. Şolaň edermenligini, şolaň gahrymanlygynyň astynda men ulalan çaga. Şolaň lebziniň halallygyny men haramlap bilemok, bilmäge-de hakym ýok. Etjegem däl şony. Maňa dünýe maly ne poh. Bir adamyň bir öz bir içki dünýäsini abat saklamak bir zady bar. Sapar agaň bir sözi bar-da, sandygy abat diýmek. Sandyk diýmek şoň içinde ýatan ähli taryhyň. Başarsaň-a sen şolar bilen bir deňräk aýak urjak bol, başarmasaňam onda oturybermeli bolýar-da. Ýöne men buýsanýan zadym, men gördüm-de, ol çal urşunam gördüm, muň dawasynam gördüm, on dört ýyl pagonynam götürdim. Bagyşlaň moly, şu heleýlän erkek kişi ýokdy eli awtomatly. Watan üçin gerek bolsa halk üçin janyny berme taýýar erkekler bilen men gulluk etdim. Türkmenler bilen. Owganystany goý şol hökümet ugradan bolsun. Ýa şol uruşda-da öz harby kasamyna ikilik eden ýeke türkmen ýokdur. Janyny berdiler. 335 sany türkmen ýigit wepat boldy. 770-si ine ýaraly bolup geldi. Şo taýdan birinji, ikinji, üçünji gruppaly. Ýöne şolaň biri kasamyna ikilik edip, o tarapa gitdi, bu tarapa gitdi, ýa oňa hyzmat etdi, ýa ýarag satdy. Şo gürrüňler ýokdur. Türkmen gaty mertdir, ýöne şuny ýere sokdum diýip hökümet hasap etdi-de, ýok. Şu asfalda betona soksalaram halkymyzyň elmydam direlmäge mümkinçiligi bar, sebäp ol nesilden nesile, gandan gana geçýän zatlar. Agtyklam, çowluklam şu günki gün Türkmenistan diýip aglaýar meň ýanymda, ömründe görmedik ýurdy üçin. Ýöne bula gany bar-a. On gan bilen garyşan bolsun bu milletler bilen. Ýöne şol şo taýda türkmeniňem gany bar. Şo şo şolary herekete getirýär. Ine men ýaşadýan zat şol. Men bilýän biziň beýik halkymyz bar. Men elmydam diýip gelýän. Biziň beýik türkmen edermen gahryman bi dünýäň bir bölegini tabyn eden ýa basyp alan ýa-da eli ýaragly geçen halkymyz bar. Ýöne bu günki gün şu halky şu ors ýere sokdy. Başda atyny elinden aldy, soň gylyjyny, tüpeňini elinden aldy. Hawa, indi eti, itinem elinden aldy, şu alabaý diýmesin diýip. Onda biz nähili millet bolýas, nirä gitjegini bilenok, şu orientirini ýitiren millet biz. Düşýäňmi? Ýöne ýolumyzy tapýandyrys. Azaşan ýoluny tapsa ýagşy diýýär ýurtdaşlar. Biz azaşdyk, ýöne yzymyza ýolumyzy tapmak hemmämiziň borjumyz. Şuny ýerli-ýerden etmeli. Düşündirmeli, düşünmeýänlere-de. On gezek düşünmesin, on birinji gezek düşündirmeli. Ýurduň daşyndan içine barýanlaryň düşünjesi gaty giňdir şu gün ýurduň içindäki oturanlardan. Düşündiriň şolary. Öz zorluklaryňyzy dörediň. Ertir häkimiýeti öz eliňize alyň diýip aýdýan men eýýäm näçe gezek. Sebäp häkimiýet döwlet halkyňkydyr. Hiç bir hökümediňkem däldir, hiç bir prezidentiňkem däldir, ýene biriniňkem däldir. Ol halkyňkydyr, baýlygam halkyňkydyr. Şo taýda öten, geçen, geljek ýene-de 70 nesiliň haky bardyr. Şoňa dogry düşüniň, ýurtdaşlar, janygyp aýdýan size. Başgaça men nädip düşündireýin size? Wagty geldi, ýeri geldi, menden sorag berýär, Halmyrat aga, meň-ä orluklarym taýýar diýýär. Onda sen şo orluklaryň üstünde, olaram hersiniň öz orlugyny döretsin. Ertir Bir hüw diýip halk köçä çykanda, ine, biziň gorluklarymyz ine şu häkimiýeti döredýär, ine biz öz adymyzdan häkim belleýäris, öz adymyzdan deputat saýlaýarys, öz adymyzdan öz öz etrabymyzy dolandyrýarys. Boldy gutardy. Merkezi döwlete näme tölemeli bolsa töleýäris, galanam öz etrabymyza siňdirýäris ýa obalarymyza. Ýetmeýän bolsa onda merkezi hökümet ýerasty, ýerüsti baýlyklaryň hasabyna bize ine goşmaça hak tölesin. Ana aýdyp berdi Sapar aga. Men 5 ýylyň içinde 1 million jaý gurup bereýin diýip. Biz şu 4 million bolsagam, daşy içi hemmesini alan şonça-da ýok. Ýöne şu 4 million bolsagam, 4 sany adam 2 etaž kottejde ýaşasa, 8 otagda 4 adama ýer bar. Şuny 5 ýylda edip bereýin diýip. Arzan bahasynda. Elýeterli döwlet muňa kredit berjek. Hemme zat, ýer, suw hersiniň eýesi boljak. Başga näme etmeli adamlar, sizi öýermelimi indi? Men-ä bilemok näme etmeli. Şundan daşgary haýsy döwletde şular ýaly zat wada berildi? Aýdyň özüňiz. Ýöne şu zatlar ozal ediljekdi, 30 ýyl gijikdirildi. 30 ýyl. Eger Sapar aga şuny döwlet möçberinde, respublika möçberinde etmäge mümkinçiligi bolan bolsa ministrlikde, men şony Gyzylarbatda edip gaýtdym. Baryň gidiňde halkdan soraň diýip aýdýan. Biri garşylyklaýyn çykyş etdimi? Hä? Şu zatlary sen etmediň ýa ýola goýmadyň diýip. Aýtsynlar. Sebäp fakt bar. Halk bar. Oň garşysyna nädip gitsinler? Sebäp edilen işler bardy. Ýöne edilmedik edilenden has köp. 30 ýyl ömrüm ine bisarpa geçdi ýurduň daşynda, halkymdan daşda. Näçe peýda getirip bordy? Ben ýaly bir däl, on däl, müň däl, on müňlerçe ýigidi, zenany ýok etdi-ä bu haramzada režim. Şularyň hemmejigi işlän bolsa, gör bak biz nirelere ýeterdik. Türkmen ol ala sarmyk halk däl, ederini bilýän halk, ýöne biziň aňymyzy üýtgetdiler, mankurt etjek bolup. Başarmadylar. Hany, çykardy-a, seret öz ýaşlymyzy, ol Çaryň nämeler diýýär, näme, nähili pikirler bar kellesinde. Şuň ýaly pikirli çagalar, ýigitler, gyzlar türkmen her hojalygynda, her öýünde bardy. Şo haramzada Nyýaz bilimi dokuz klasa getirip, gyzlara asla okatdyrmaly däl. Bilem ine bi soňky gelen Deýýusow. diňe öz çagalaryna üns ber. O bütin indi Awaza bulan maşgalasyna hyzmat edýär, başga hiç kim ýok-a. Nähili beýle bolýar? Näme üçin jogap sorulmaz? Näme üçin olar jeza berilenok? Men haýran galýan. Men bilýän zadym bir zat, men şu taýdan indi açyk aýtmaly boldy-da. Ýurda barsam, men şu taýda bir günem ýaşap bilmen. Ýa almaly, ýa ölmeli. Sebäp bu zatlary görüp, çydap ýaşarlyk durmuş däl. Biz öwrenişipdiris halys. Siz Amerikada, men Şwesiýada, Sapar aga şu taýda. Şu adamyň nähili ýaşamaly? Başgaça durmuş ýok, bolmalam däl, geregem däl. Ýeke gezek dünýä inýäs, şu taýda-da adam şekilli ýaşamajak bolsak, onda näme üçin biz ýaşap ýörüs? Ine şu soragy biziň her birimiz aýnaň öňünde özümize bermelimikä diýýän. Oljan bagyşla men şu günki gün biraz ýüregimdäki kalbymdakyny aýtmaly boldumda bir bir bilýän oň kimdigini wah. Ýok Halmyrat aga dogry etdiňiz dogry aýdýaňyz o neme o her kimem bolsa neme eder ol ýüreginden syzdyryp jany teni bilen bolýan wakalary bolýan zatlary düşünip aýdýaňyz dogry gaty dogry aýdýaňyz sebäbi Sizem görýäňiz tapawudyny. Sebäbi daşary ýurtda 30 ýyl, 30 näçe ýyl bäri ýaşap ýörsüňiz. Görýäňiz daşary ýurtdaky ýaşaýşyň eşretini, mazasyny alýaňyz. Kyn, kynlyk bilen däl, aňsatlyk bilen gazanyp bolýar. Gazananyň bezeneniňe ýetip dur. Eliň uzan ýerine ýetip dur. Dünýäniň islän ýerini gezibilýäňiz. Şu zatlaryň ählisi şu eşret, ýagny jennet neme Ahunlar, mollalar o dünýede bar diýýär-dä jennet. Ýöne biz görüp ýaşap otyrys şu wagt jenneti. Bize o dünýede jennet gerek däl-ä, baryp gelen barmy o dünýä? Jenneti biz şu döwürde ýaşajak. Şu dirikäk ýaşajak. Ölümden soň näme bolsa şo bolsun. Ýöne bar-a, mollalar öwerler ol kyýamaty, goýsalar bu ýagty jahan ýagşydyr. Hawa, hawa, hawa. Wah, goýsalar şu jahan ýagşydyr. Dogry aýdýar. Bizi goýanoklar ýöne. Ýöne ölmeli bolýas-da. Ýöne ýaňky dogry aýdypdyr, gaty dogry aýdypdyr. O mollalar öwerler ol kyýamaty diýip. Ýöne edil şol dogry aýdyşy, gaty dogry. O dünýede neme jennet bar diýip. Gerek däl o dünýede jennet bize. Bize şu dünýede gerek. Şol jenneti türkmenlere ýaşatmak üçin şeýdip ekrana çykyp dursa, hälim-şindim. Şo türkmenlere şu eşreti ýaşatmajak bolup gelibem biderek kommentariý ýazýalarda. Biziň aýagymyzdan alyp, biziň aýagymyzdan alyp gepletmejek bolup, ekrana çykarmajak bolup her oýunlary edip görýärler. Ýöne her näçe arrygyny gynasalar hem başa baranok. Halmyrat aga, ol o tankyt, ojagaz tankytlar bilen meneň-ä agzymy ýapyp bilmeýärler. Men erkin adam, erkin ösen adam, erkin ulalan adam, terbiýäni erkin alan adam, daşary ýurtlary gören adam. Dünýä, bütin dünýä göz ýetiren adam. Nirde ak, nirde gara, nirde gowy, nirde jennet, nirde neme jähennem, hemmesini deňäp gören adam. Şoň üçin hem men türkmenler üçin göreşýän. Türkmenleri azat etmek üçin göreşýän. Şu türkmen şu jenneti şu dünýede ýaşatmak üçin göreşýän. Şu dünýede ýaşatjak men türkmenleri ýa başarsam. O dünýede däl. Ol ýokaryk bakyp Allah Hudaý bu gün bolmasa ertir menem o dünýä baramda jennete düşýän diýip. Şu dünýede ýaşajak bolmaly jenneti. Näme üçin daşary ýurduň adamlary elleri uzan ýerine ýetip dur, islän döwletini gezip bilýär, islän zadyny iýip bilýär. Näme üçin türkmenler etip bilenok şuny? Näme üçin türkmenler edip bilenok? Näme üçin Türkmenistanda şu zat, şu türkmenler şeýle kyn ýagdaýda ýaşaýarlar. Itiň ar daýagyndan suw içip ýaşaýarlar. Bir gün garny dok bolsa, erteki gün garny aç. Näme üçin şu dünýede şeýdip ýaşaýarlar? Ine. Ine Ine sorag, ine ine tapawudy, ine, ine sorag. Näme üçin şeýdip ýaşaýarlar? Ýa sen ýaňy bir zat aýtdyň-da, ol çaryň şo Allajan, Hudaýjan, bular propagandonçylar bar ýaňky bir çykyş edýärler bir blogerler ýa tiktokerler. Iki sözüniň biri Allajan we Hudaýjan, Allajan we Hudaýjan. Bular kime ýüzlenip aýdýar? Bu ýokardaka däl, şo prezidentine şolar Allajan, Hudaýjan. Ýa şa sowgady, ýa şa serpaýy diýip, muny ho ýurtda ýok konstitusion hukuga ýetirip otyrlar-da. Onsoň o näme üçin azmasyn? Nyýazowyň eline ministrler şo eme küllan edip tutýardylar, pepelnice, şo çilimini öçürmek üçin. Ine sen biziň patyşamyz, sen patyşa-da däl, sen pygamber diýdi. Ine sowet ministr, sen pygamber biz üçin Sapar Ataýew diýip. O ol sünnete 50 ýaşda ýatan adamy ine pygamber etdiler. Ine, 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 ine biziň ýo, şu ýaranjaňlygyň hem çägi ýok, men şony göremde haýran galdym daşda döwürler. Gurbangulyňam Gurbangulyňam bu neme tohum tijine agtygyna çenli ýaňky kiçijekliginden öňe çykaryp aýdym aýtdyryp oňa saz çaldyryp kiçijekligini onuňam onuňam şu kiçijek wagtam şol e, gapdalyndaky ministrler bolsun bar ýalakalary Şojagaz çaga adam ony podarka edip, millionlyk dollarlyk ony podarka edip, birisine at podarka edip, birine saz çalýan gymmat instrument podarka edip, gepiň gysgasy, şo kiçijek çagalaryna çenli uly maşyn podarka edip, BMW diýä, Mercedes diýä podarka edip, şolar ýaly gymmat zatlary podarka edip, ýalakalyk kiçijek çaga şony edip berip, ýalakalyk edip, şonuň öňünde gowy görünjek bolýar. Ondan bu ministr, bu ministrden Azrak podarka etse ol türmä gidýär. Hawa, näme üçin gowy podarka etmedi? Beýleki ýaly. Ine, şeýdip ýalakalyk edýärler. Şeýdip ýalakalyk edibem şu güne ýetirdiler. Pygamber etdiler, gara görlähel etdiler, depäňizden şänik döwüp oturan aýtdylar ine. Ýeme, Çarnyş, mar sen aýtdyň we meň ýadyma düşýär-de. Şundan 14 14 ýyl ozal Lewaýdende ýaňy Gurbangulyň häkimiýet başyna geçenine bir ýyl ýa iki ýyl bolmanka, ýanynda şol Kerimguly pökgüje bar, agtygy. Şony alyp, şol köşkde ýaňky ministrler gelende şo bilen çykýan eken. Şo ministrler ylgap baryp, ilki başdan eňilip, ýykylyp, şo ýaňky Kerimgulyň paşmagyny ogşaýarlar, soňam turup, muň ikisi atanyna salam berip, elinden öpüp aňryk geçýän eken. Ine, şony gören, bilen, ine, Arkadiý Dubnow diýip žurnalist bar Orsýetde, şol aýdyp berdi. Öljekmi sen, güljekmi sen? Ine, türkmeniň ýeten derejesi. Onda bu bu zatlaryň hemme zadyň başlangyjy bar-da, muň aňyrsy ine Nyýazowdan gelýär. Ana şol ýaňky bize sorag beren bar, amerikalylar bar. Sen indi türkmenler barada sorag ber, öz türkmeniň näme edip ýör? Ine şol wezipe üçin ýa häkimiýet üçin. Şiraly şahyryň bir goşgusynda bir setir bar, ýaňky indi men söz bilen aýdyp bereýin. O ýaňky iki sany eme jygyllykda duşuşýar, biri reportýor, beýlekisi düýe satýan eken. Aý düýäň näçe ol bi hawa ondan soňra ýurduň syýasaty näme ol zat diýip soraýar ol hiç birine jogap bermän ahyr soňunda aýdýada aý sen maňa kellämi agyrtma şu düýä 400 san 400 manat berde geçäý diýipdirde ýeme düýäň eýesi we yzyndanam şeý diýip gutarýar diýýärde Allajan ýekedir özem tekedir diýip Nyýazowa Nyýazowyň goşgy eme bi Şiralyň goşgusynda bar şoň ýaly ýaňsylama. Şony ine Allajana deňediler-de, Hudaýjan ýekedir, özem tekedir diýip. Ine, hä, ine, şo, şo, şony görüp bilen nä şahyr, ýöne şu şu günki şu ýaşlar Allajan-da Hudaýjan diýýär, ol Şiralyň şo setiri güpbe göz öňüme gelýär-de. Ine bulan Hudaýjanam şol, Allajanam şol. Ýogsa hemmesem bagyşla ol buduna siýip ýörerler. Bular metjitde-de oturan adam däl, bäş wagt namazam görenak, küllügi nähili tutmalydygynam bilenak. Ýöne Allajan-da Hudaýjan, şükür ine eme Arkadagymyz bar, Arkadagly Serdarymyz bar. Ine bu başga hiç zat ýok. Dur ýeme toty guşa, papugaýa öwredilýär on-on bäş sany söz. Kletkada otyr. Bilem şol. Bularam şol, üýtgän zat ýok. Hawa. Bular bir-birini itekleşip, ony aýryp ýerine başga biri gelýär, ýene olam şol saýraýar-da. Dogry. Ine biziň düşen günümiz, ol çary, halk bolup. Şu çukurda nädip çykmaly? Diňe orluklaryň hasaby. Men görýän zadym şol. Biz o şu günki gün partiýa döredeli diýme, bizde kanun ýok, hökümet ýok, döwlet ýok. Nädip döretjek? Onluklardan hem gaty gorkýar hökümet. Gaty gorkýar, bilýär. Hawa, maňa maňa aňyrdan günde-günaşa habar gelip dur. Hawa, şu günem geldi, onam aýdaýyn, kimden gelen aýtjak däl indi. Hawa. Biz ine şol esgerler bolup, hawa, otdeleniýe, otdeleniýe, rota, rota, şo kiçi çyly ofiserler öz aralarynda işläp, biz taýýar halk üçin göreşmäge diýýärdi. Ol ýokarky çylly maýor, polkownik, general, olar bilen işimiz ýok. Biz öz etjegimizi bilýäris diýip. Ine, harbylaram şoň ýaly. Ýöne, hawa, nesipli güni bardyr, bolar, hawa. Ýöne harbylaryňam başyna ine Ukrainada söweşip ýör türkmen ýigitleri. Gelejekde ine şolaram geler öz ýurduna eýelik etmäge. Ine, hakyky serkerde şolar bor, urşy gören, gany gören, adalaty ýa biadalatlygy gören. Bolar, bolar. Bolmajak zat ýokdur. Hemme zat şoňa barýar. Ýöne Amerika günäkär diýip, hany aýdyň indi, getiriň şu taýda mysal. Hawa, hawa, ine, Olýa Çaryýewna myjabat atdyň. Atdyň-da, atdyňyz diýmän seni köpeltmäýin weli. Hawa. Ýene bir zat diýdiňiz, Amerika ine, diýýän zadyňyz hawa, hiç bir akyla sygjak zat däl-de. Özlerem hemmesem şu amerikan puluna dollara aşyk adamlar. Aýlygyňy näme alýaň diýýär. Aýlygyňy näme alýaň? Haýsy pul aýlygyň geldi? Men orsy göremde soraýan-da, Krym çeý diýende, Krym kimiňki diýen bol. Indi bulardanam soramaly, walýutaň kimiňki diýip. Ýöne bu bir ikiýüzlük ikiýüzlük bolýar. Ine şunuň ýaly. Ýöne Indi ol şo gybat kes diýip aýdýan bolsa, şu hakykatlary kabul edip, gybatam bolýan bolsa, ajy hakykatam bolýan bolsa, netijäni watandaşlar sizem, ýurtdaşlar çykaryň, ýazyň şu taýda kommentde. Komment komment ýazýanlaňam ýaňky alýan ýaňky sowýan puljagazlar Amerikan dollarlardyr boýunçanam ogşap ogşap gujaklap gujaklap ýassygynyň aşagyna öpüp öpüp ýatýandyr ýassyk edinip hä. Hawa dogry. Öyle sen eger ol ýeme Gurbangulyň manadyny maňlaýyna sežde edýän bolsa onda Amerikan dollary bilemän asmana götermeli. Haý, haý milletim. Ah. Dogry. Wah, sada halkymyz. Hawa. Bar düşünjeler men bilýän. Hawa, türkmen gaty ýeme giň milletdir. Ine seret. Ine bir gün tanamarsyňam halky. Şunça 30 ýyllap şu halk dymdymykada diýdirer. Gör-de dur ber. Bir uçgun döresin. Ýöne biz şoňa halky çagyrman otyrys. Häzir bir hemme ýer bir deňräk hereket eder ýaly. Şoňa-da barýar. Gaýrat ediň adamlar. Gün şu sizden haýyş gündelik işiňiz şu orluklaryň sanyny köpeldiň. Şu öz oturan obamyzy, ýur-emämizi, welaýatymyzy, ýaňky etrabymyzy nädip düzetmeli, nädip dolandyrmaly? Nädip şu haramzadalardan dynmaly, nädip bir günde şularyň ählisini tutup, ana, tabşyrmaly ýerine tabşyrmaly diýen meseläň üstünde işläň. Boldy gutardy, başga hiç hili bizde mesele ýok şu günlükçe. Galan zat özi bolar, aýdarys haçan bolýany. Men şony aýtjak boldum şu gün onuň üçin. Boldy. Bolýa Halmyrat aga gaty ýerine düşdi aýdan zatlaryňyz. Gaty maňzyma batýar aýdan aýdýan zatlaryňyz. Ýok tüweleme. Sizem şol şo taýda Amerikada şeýtdirip öz halkymyzy öz durmuşyňyzy şol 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 ýagny eşretli durmuşy öz halkyňyza niýet edip arzuw edip şeýdip gijäňiz gündiz edip işläp oturan zatlaryňyzy il bilmesede men bilýän edip oturan işleriňizi sag boluň Taňry ýalkasyn toýuňyza gaýtsyn ol çaga. Şuny görübilmediň gözi çyksyn, başarsalar hany asmany ýere çekäýsinler. Biz-ä barýas şo täze Türkmenistana, şo täze Türkmenistanyň eýesi biz, başda size gurnap berjek şo döwletem biz. Yzynam halk alyp gider. Nesip Gurnap bolsa. bereli, gurnap bereli, soň bizi yzymyza ugradaýyň o taýda. Size Meniň bir minnet görýän edip ýaşamak niýetimiz ýok. Gerekmejek bolsak ugradyň yzyna. Ýöne şu döwleti, watany, ýurdy, topragy bir eliňize gowşuraly. Boldy. Meniň bir aýtjak zadym, indi söz gepleşik gutarmanka şu gutar iň soňunda aýtjak zadym, ine biz e, sizem ine Halmyrat aga bir uly döwletleň birinde otyrsyňyz, gaty azat döwletleň, menem şoň ýaly. Biziň ine elimizdäki pasport bilen öwelem bir sapar aýdyp geçipdim. Dünýäň islendik ýurduny gezip bolýar. Ine şolar ýaly Türkmenistanyň her bir ynsany, her bir milleti, tapawudy ýok milleti, milletiniň tapawudy ýok, her bir watandaşy hökmany suratda şol Türkmenistanyň pasporty bilen islendik ýurda gidip bolar ýaly derejä ýetiresimiz gelýär. Ine meň arzuwym şol. Her bir türkmeniň elindäki pasport, ýagny Türkmenistanyň pasporty diýlen pasport Edil şu Amerikanyň pasporty ýaly bir derejede, bir deň bir ýagdaýda durar ýaly edesimiz gelýär. Islendik ýurduna gidip girip bilsin, çykyp bilsin, ýurt gezip bilsin. Şolar ýaly näme diýilýär, nemede Daşoguzda daýaw bir pasport etmeli. Öyle aşağı davarlarına daýaw diýen. Hökman bolaram şol. Hemme arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Olçan şon şon üçin hem işläp ýör, şon üçin hem ýaşap ýör. Bu hökman bolar. Onuň biz o. Nesip etse-de etmese-de şoň ugrunda biz ylgap ýörüs. Galan zadam halkymyza bagly. Hemmämiziň ýekelikde we bilelikde etmeli işlerimize bagly. Men diňe orluklary haýdatyň diýen. Boldy. Başga galan zat öz-özünden bolar. Şu orluklar üýşüp öz arasynda maslahat etse, çözgüdi tapylar. Hökman tapylar. Ine ikimiz otyrsak maslahat edip bir topar zadyň çözgüdini tapýas. A şu on adam bolup çykyş etsek bir topar zady ondan hem artykmaç ederdik. Şoňa düşünmegi gerek adam. Şony aýtjak boldum. Bolýa onda şu ýerde tamamlaýalyň. Bir sagatdan az geçdi. Oho, bolýa. Ýurtdaşlar bagyşlaň wagtyňyzy alanymyz üçin, ýöne oturyň, oýlanyň, pikirleniň, netije çykaryň. Howwa, kommentlaňyzy ýazyň, öz düşünjäňizi ýazyň. Hökmandyr, gerekdir, dogrudyr, ýalňyşdyr, ýazyň. Birek-biregi düzetmek, birek-birege kömek, goldaw, ýardaw etmek, ýardam etmek biziň hemmämiziň borjumyz. Hemmäňiziň öýüňize saglyk, sag oturyň. Ol çaryny çagyranym üçinem size-de sag bolsun aýdýan. Bolýa, Halmyrat aga sag boluň. Sag boluň watandaşlar sizem. Ýene-de görüşeris.